Assalamu alaykum, hormatly watandaşlar. Türkmen Owaz teleýaýlymy öz işini sunup tökütüşýär gepleşik arkaly dowam edýär. Mähman adamlar, biz bugünkü gepleşigimizi Türkmenistanyň halk artisti Halipamyz, Türkmenistanyň hormatly İlyas Ulsy Kakadurdy täjin bilen taýýarlap size ýetirmegi maksat edildi. Halipa hoş gördük gepleşigimize. Sağ olun. Alha ediz diyarymyzda arkada prezidentimizin saýasyny biziň dawarlanýan ýylymyz Türkmenistan bitaraplygyň mekany ýyly. Şu ýylyň adyna ýapylan şygardan ruhlanmam siz destin ýagdaýda onda da ilkinjilen hataryna täze eser döredip şekilli görnüşde halkymyza ýetirdiňiz. Türkmenistan bitaraplygyň mekany ýyly. Türkmenistan bitaraplygyň mekany. Şugundan has şanly gelýär erteleň. Türkmenistan bitaraplygyň mekany. Türkmenistan bitaraplygyň mekany. Siz geçen ýylam şolar ýaly eserler döretdiňiz. Eýem ilkinjilen hataryna halipe hökmüni arkadamyzdan alýan görelläňizi ýaşlamyzyň arasyna öwgedip nesihat edip eserlerini serpay edip gelýäňiz. Edil häzir siziň bu sonjuňyz kalbymyzyň joşguny tomoşaçylar üçin ýakymlydyr, biziň özümiz üçin täsirli halipa. Biziň mähruban arkadamyz medeni sunuat işgärleriniň gadyryny bilýär. Sebäbi sen ýaşyňa garamazdan bir biýiliň guşap döwlet sahnasyna çyksaň, zehiniň bar bolsa, hormatly arkadaşym şaher paýany ýapyp, sen uruklandyrýar, heweslendirýär. Hem borçlandyrýar. Awlimedet beýik halka, halkany dur ýedi arka. Boýly gullar ýedilke, arkadagyň Allah gorsun, döwlet senden sowulmasyn. Boýly gullar ýedilke, arkadagyň Allah gorsun, döwlet senden sowulmasyn. Açık bugün sağ Mert bederli oğul ilim Peykamıkın dövülmesin Dövlet senden savulmasın Mert bederli oğul ilim Peykamıkın dövülmesin Dövlet senden savulmasın. Aydınçylar diýilýän, sadanlar diýilýän öz döwürlerini waspçylar da. Biz döwürimizi wasp edýäse. Onuň halipa şu döwrüň özi sizi ýaşamaga da ruhlandyrýan bolsa gerek. Hiç gurrun yok. Ne yaşamağa uruklandıryan da şu da. Sonut ilyanat adamı joşturyan da. Şuma aydın bolsun, sağ bolsun, heykal taraşlyk bolsun, suratkeşlik bolsun, hemme şahirçilik bolsun. Alham bilen döreyanat da şu. Şuma sen suratkeş bolsun, kalbyňa bir şekil gelse, derre onu alyp zehiniň bar bolsa gaýdyny geçirerdiň da. Ýalpylap duran şekillerde. Adamyň içki dünýäsi görülýär şu şekilde. Berekella. Hakyky içki dünýäsi görünýär. Hemme hem sunut diýilýär şu. Alham bilen döreyanat da şu. Bizim mähruban arkadamyz her ýylymyzy bir ajaýyp atlanyrýar da. Ine şoňa doýan gaýdyşyňy ýalyp, has ilkinjiräk bir seslenip bilsek bizem şoňa begenýäs. Halipe hökmüni hem ýaşlamyzdan bir nusga alsyn. Ýaşlamyzdan şoňa seslensin diýip ýaşlamyzda bir gowy görelli görkemek da bir tarap. Biziň hemme biziň baş maksadymyzam şu döwür bilen deňdem almak. Gaty dogry diýär. Öz döwründen galman zähmet çekip bilýän adam şyn gahrmandyr diýär. Fehimde aýdylýar da şol. Onuň her bir insanyň ýaşam şu döwür bilen saglaşýar diýär. Gaty dogry. Dostuna gucak, geriyaz gelinne, şeyle
Öyle bolyar arzu hasıl bolunna Ruhumuz tokimin qalyar belinde Türkmenistan bir taraflığın mekani Türkmenistan bir taraflığın mekani Arkadağımızın şu oğudun dövürdü sunuğutu koyyan tarpat hakkında görün ediyat. Siz özünüzden bilýänsiniz teleýaýlym arkalan bir sin ediyat. Gahrman arkadağımızın agtygy Kerim Ulynyň dörediýän eserleriniň häzirki döwürde kämilligi ýetenligini halipalan köpsi belleýär. Ne usatlyga ýeten Kerim Ulyň döreden eserleri hem arkadağımızdan alýan ýol ýörelgelik görüllüsi häzirki günde nesillere de geçip dowam edip gelýär. Gatı doğruna Kerim Ullu görýärse Eýem ýaş kiçik çağajyk gaýam aýdym sady emrinip başlan çağaş ol. Ene bu konuň biziň bagtýarlyk döwrümizde uly ýyllardan bir ýer bolup döredi. Eýem parlap çykdy da şo. Tugulmy diýerse ýaş başyna şu ýalhalara erkedip bilýän bolsa gaty gelecek ullukan bolar inşallah şol. Arkadağım yurdum yal hıyarım var Bir keyer bir karar Türkmen devleti Abadanileri asuda asman Belentir mendili belen tormuti Belentir mendili belen tormuti Abadanileri asuda asman Belentir mendili belen tormuti Belentir mendili belen tormuti Arkadağımyň ünleýän ýene bir zady şu aýdym taýdyň içinden milliligimiz ýeriş argas bolup geçmelidir diýdi. Şola minha bizi gaty beklegendir ýa. Sebäbi her halkyň özüne mahsus aýdym taýdy bardy. Şoň içinde de milliligi bar. Şo aýdym taýdy bolşýarlyk her halkyň hem özüne mahsus milliligi bardy. Däp desturam bar, milliligim bar, geyinişem bar, tebigatam bar. Herinin özüne mahsus da. Aýdym taýdyň içinde millilik bolan ýagdaýynda näme bolýar? Aýdym taýdymyň ömrü uzak bolýar. Onuň füýçüligi başgaça bolýar. Füýçüligi başga bolýar. Adamyň şol 10 küsüňüne siňýär şol. Şu adamın yüreğine baryan inç yolu iderlap gitti değil yara. Şolor ýaly eserler eýem milli senetler çalınan neyni eýem bir hil duýguny dörediýär de özümde. Senin için ayrıldım mı bahtımdan Ne için men senin larım İstesen ornun bar köngül tahtımdan Berjek men ömrümün kalınca yarım İstesen ornun bar köngül tahtımdan Berjek men ömrümün kalınca yarım Senin için alıştım mı özümden Gidip yerini elimi takmam Hey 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 Welli kertilip dur ömrümden İrug iş taparın Baltımı hükman Welli kertilip dur ömrümden İrug iş taparın Baltımı hükman Millilik bolanda şeýle bolýar. 10 küsüňe siňýär şol. Onuňa Kerim Ulyň ýene bekbegendiren zady üniversitede tıkda bolýan. Sady eserim döredipdir da. Şoňa milli tawurallanmadan ha dutarmy goşaýdak. Tüýdi goşaýdak näýil borka diýip. Şolna bizi gaty bekbegendirdi. Sebäbi milliligi ýykyn edýär. Şo sady eserlem men uzak ýaşadan diýip edilýän atbaşan şol. Onu soňam aňyrsyna öz atasy biziň mährum prezidentimiz arkadağımızın öwüt ünlüğü ýatyr. Nusgalarly halifamyz bar. Nusgalarly halifamyz bar. Kerim Uly şu öz atasından ýanky şo millilik bolsun diýen ýörelgesi bar ünlüğü. Şonu özüne
singdirip, onu kütüngünü singdirip alıptırdı. Halifalarlar şonu maslahat edýärdi. Ýam şol begendir. Sebäbi şu aydym sağlaň uzak bitmegine, ömrüniň uzak bolmagynyň aladasyny edýär diýip düşünýär. İler bahtiyar, yurdu bahtiyar, bedubat döwrüm hakim var yar. Bahtiyar, bahtiyar, mehriban diyar. İler bahtiyar, yurdu bahtiyar, bedubat döwrüm hakim var yar. Bahtiyar, bahtiyar, mehriban diyar. Bahtiyar, bahtiyar, mehriban diyar. Arkadağım bilin o yurdum bir karar. Arkadağımızın dörediyen ençeme eserlerim var. Onun içinden siz üçün hem has yakınlar, Türkmen halkına da yakın bir iyile dövlet gelir olsa. Türkmenin geçmiş tarihini has açık aydın şöhlenenler ya. Şol kitabın içinde de şu tayda yörüte beyik şahsiyetlerin heykeller var. Şükür Bakşi'nin ağasını benilikten halas edenliğinde, Dugtar Saadural'ın üstü bilen şu alp kaydanlarını beyan ediyor. Şu vatki şu beyik şahsiyetlerimiz, Ustad halifalarımızın heykeli şu millilikle bizim halka görkezmek için gelecekki nesillere yadigar olur yal arkadağımız ul şertlerde öğretip berdi. Arkadağımızın özü dinç fırsatlar görünmorsanız milli libas giyip täze eserinin tamamlandığını halkımıza eşkar etti. Şol milli yörelgelerden ruhlanıp biz bugün milli libasda, milli yerde söhbetimizi sunu takta sazlaştırıp adamlara beyan etti halifa. Mehriban arkadağımız sonu da adam şey. Sonu da adam tam duygur bolýar, seherlady ýençelikli duýýan bolýar da. Sonu da adam şeýle bolmaly. Şoň üçin şeýle digini görkezip Mehriban arkadağımız öz halkyna şa diwanlaryny her ulgan boýunça, her temalar boýunça sowgat edip berdi. Onu hemme köp taraplayın eserler döredi. Köp taraplayın eserler da sebäbi haýsy ulgamy, haýsy tema yüzden hem diýsen, bizim Mehriban arkadağımız şa diwanlary teteran durda. Tayyar eserler durýar. O ö temaň haýlap Allah oka ber şo. Onun söz başam tayyar ýa. Söz başam taýyn. Şoň üçin ýazylýan atlar hem kämil derejede ýazylan şol. Türkmen halky döräninden aydym taýymyň döräniligini şo taý tesgürlýär da. Bizim Türkmen halkymyň 5000 ýyllyk taryhy bar bolsa, aydym taýyly dören halkymyz bar bizim. Müňler şeýillap şu bizim şumatky çalyp beren milli aydym taýymyz bar. Şu müň ýyllyklardan gelen aydym taýymyz şol bizim. Ya yaradan kadir kudretli cebbar. Ya yaradan kadir kudretli cebbar. Armanı koymağın ya Zülcelal'ım. Nefsimin rayına keremli kabbar. Firmanı koymağın ya Zülcelal'ım. Firmanı koymağın ya Zülcelal'ime. Kendertli kılma özümli kallaş. Könglim giyinet koyma az uyalaş. Zalıma duş etme namarda meteş. Gam minne koyma kul ya Zülcelal'im. Gam minne koyma kul ya Zülcelal'ime. Falançı müň ýyl, 100 ýyllarla şol. Bir näçe müň ýyllyklardan gelen bizim ajaýyp aydym taýlamy şumat her döwürde ýaşap ýaşar. Ondan bize beren ýanky şa diwany bar, ýyly döwlet geler bolsun. Onu öz agatyklaryna Kerimullah da aýdýanra, ögütleri oturanra. Şoň üçin hem şolatlaryň täsirinden Kerimullah'nyň ýanky zehirni gaýnap joşýan, şoň üçin gaýdýan. Bizim şu halifalarymyz bar, Şükür Bagşy diýip Gulam Bagşy. Şu taýda bizim heme aydym taýymyň bir uly gudraty tesgür edilýär şu taýda. Hemen bizim Türkmen halkymyň Nurmaz Sarhanowyň eserini uruşun tarapdary dälle dostluň tarapdarydygy ünlüýär. Şükür Bagşy näme diýär? Sözümi dinleseňiz, men şu jaga horoşaja dugtarym bilen diýär, sinap alyp bilmezmi käm diýär. Şu köýnüji dugtar bilen agam halat etmäge ruhsat beriň diýär. Ruhsat beriň diýär da. Men dugtarly geldim. Hep diýsen, bütün aşym meniň kellen bir pikir geldi. Epiň ýykasy şu körüşüçe dugtar bilen agam halat etmäge ruhsat berin. Pehimli halifalarymyň biri pehimi. Hemen bizim beýik soňatymyz şo taýda ýeňip üstün çykýar da.
Onu yine aydylyan aýtgy bar halipa. Saat sagaldyjy, saat şifa berji, saat ýeňşiň ýarany diýe. Ne şu zatlar arkadamyzyň eserini içkinden içkin beýan edilen. Sizem ençemeyel bäri mandalin saat guralyny erke diýäňiz adamlar eýem sizi görenden şol saat guralynyň owazy gulagyna eşitilip gidýändir. Indi halipa siziň özüňiz üçin aýdym näme? Ha aýdym meniň akbalym diýiljek. Sebäbi adam ýaşlykdan özüniň näme hüner etşegini bilenok, özüniň kimdigini bilenok. Kär saýlamak kıyın bolýar yetkinjeklik döwründe. Özüniň kimdigini bilenok da şo. Onun şu hünäri saýlap alandan soňam şonu sen hünäriňi köpçülik aqrar etse. Onun döwrüň bilen döwürde şolya utgoşýarda sonuňa töwürliýe gidiber ýa-ni eken. Meşhur ettin elimi, küllü Türkmen ilimi. Bağladım akbalına, bir murat nowali elimin akbalimi. Menne umman bir biletgeljilik häsiýet bar. Birine ünüsimi diksem şonu ugrunusum gelýär. Şonuň otuny, häsiýetini, özüni, durmuşda alyp barış ýagdaýlaryny gyzyklanýar. Indi halipa edil häzir siziň üçin şolar ýaly haýs halipaň ömür döretçilik ýol gyzykly. Maňa şu ýurdumyň mara şu adalan halipalar bar. Pirli senediň ustady bolsun, estrada älemniň ustadlary bolsun. Hemmesi men halipam. Sebäbi men hemmesinden joşun alýan. Sebäbi her gülüň öz ýygy bar diýär. Her halipaň öz äheňi bar. Her halipaň öz aýdyş ýoly bar. Lezzeti bar. Şumadyna men mysal edip aýtsak, biziň aýdymyz bir aýdym men süýji bolsa. Soň süýjiligini hemme halipalaň hyzmaty bardy diýip hasap edilje. Sebäbi men kän halipalardan täsirlenýänler. Şumadyna Sahi Jebbarov halipamy alyp görsek, men doýup bilemok şu halipadan. Dinlediğinçe teşne de şol aydymlar. Teşne diýe, gaýta sen bitdirçe teşne diýe. Nurgady gulham şoňa ýalap. Ya Salar Taryk ýoluň ustady Ödönýa halipa, Ödönýa Nowot, olam şoňa ýalap. Onuň halipa şol halipalaň aydymlaryny ýolla bar ýakan ulugdy dinleýändi de daş ýolmam ýakyny diýär şolar. Gaty dogry diýär. Sebäbi gyzykýan da. Gyzyksaň ýakyny diýär. Gyzykmasaň bu ýetmelmerdiň ben. Käbir uluga minýän weli halipalaň aýdym aýdýa şol ýetjek ýeriň nädip ýetengen bilen düşesiň gelen okşa ulugdan. Şolar ýaly özüne maýil edýän aýdymlar bar. Sebäbi türkmen halky ilmidama halk aýdyma maýil bolupdyr da. Hakykat dogry şo. Maltın ulu şerhim bulsa şanımda, hayra dönür arman koyma canım dey. Ola hayırda düşmanın yanına, hayranına koyma gul ya Zülcelal'ım, şermenine koyma gul ya Zülcelal'ım. Düşmanın yanına şermenine koyma gul ya Zülcelal'ım, hayranına koyma gul ya Zülcelal'ım. Ondan soňky estrada başlamyz barna Mämi Şaryp, Ugul Tekaýew, ne Şah Mehmet Bäşimov, Safarmat Babaýew, Anegirde Attanow. Kän halipalarymyz kän. Şolaň haýytyny dinleseň sana lezzet berýär şol. Onuň halipa arkadagymyz her ýyl döretçilik işgärleri bilen erkin döretçilik dabartyny geçirýär. Şonu da halipalarymyzyň aýdymlaryndan saat çemenden çap berdi. Ne biziň halifamyz döwlet geldi, ökdüýsün. Şola meýän biziň milliligimiziň täze görnüşde, täze röwüşde nesillere serpay edilmegi. Milliligi goýulýan formatyň hem halipalara goýulýan formatyň aýratynyň aýdatyny. Gaty dogry, mehriban arkadagymyz şol nutuluk hereketleri bilen şo taýda näme ünlüýär. Şo halipalaň baryp näşir geçen şol aýdym taýlaryň üstünden
näçe ýyl geçenem bolsa, biziň hiç kimden hakydamyzdan çykanok. Sonuňa diýişärler diýip, şu bir de ünlüýär şonu. Şonu mysalalýar. Diýmek şo taýda milli öwüşgün bar kurýar şo taýda. Şeýdip şoň şeýne diýär arkadagymyz şonu. Mehruan arkadagymyzyň şu göreliler nusgawylyk mektebinden täsirlenip geljekde aýdym taýymyň üstünde şeýdip işleseler, şulardan dören aýdymlar, şolaryň ýerine ýetiren aýdymlary uzak ýaşar diýip men şu hata berdim. Elbette halipa şu wagt söhbet edýär. Söhbetin arasynda sadaşykly sazam uly orna eýe, aýdymam uly orna eýe. Siziň öz döredişligiňizi, ýani biz kiçiligimizden bäri ýaşap gelýän gowy aýdymlar bar. Nurana aýdymy, ýa bolmasa göresim gelýär diýen aýdymlar çemenini diýsen käntirin. Başta sabrı karar takat kalmadı. Canım seni juda göresim gelýär. İntizar gözlerim sessiz ağladı. Canım seni juda gördüm gelýär. İntizar gözlerim sessiz ağladı. Canım seni juda gördüm gelýär. Halipalaň ýolunam ençemetin ýerine ýetirdiňiz. Ýöne kim aýdym döredip, onam şygyr tetirlerini öz kalbyňyzdan joşduryp ýerine ýetirenňiz, amma gepleşimiziň şu ýerine şol aýdymlaň birini häzir ýerine ýetirip berseňiz. Şu men öz dörejiligimden birinji dören aýdym, 1983-nji ýylda dören aýdym. Häzirem şu dabaralarda şol aýdymy aýdaýsaň diýen dinleýijilerimiz bar. Ol aslında hakyky adyny aýtsama gamlyk ýakydyň lälesi bolmaly. Ýöne gamly aýdym diýip baraýdyk da şonu. Giň törmi bedemek taňa nesip etmedi. Şol aýdy. Adyny aýdyňyzdan keňi gulagymyza gelip gitdi. Tana şonu aýdyp beren onu mene. Ol howes bilen hal. Karının sağ soli kalbimden sallanıyor. Sana teşne yüreğim arzu umut dondur. Sana teşne yüreğim arzu umut dondur. Yel öwüsü yatmadı, arzudan atmadı. Giň törmi bedemek sana nesip etmedi. Giň törmi bedemek sana nesip etmedi. Söýgümdi giňleýän ağlaýaryn dinmeýän. Sana ýalan sazyny özgü ýürek dinleýär. Sana ýalan sazyny özgü ýürek dinleýär. Yel öwüsü yatmadı, arzudan atmadı. Giň törmi bedemek sana nesip etmedi. Giň törmi bedemek sana nesip etmedi.
Bana düdün salmi özgü yürek dinleyer, özgü yürek dinleyer. Köp sağ ol halifa. Hemme adamları ben niye diye şulaydımlar. Indi halifa siz ömrüňizi, öz akbalyňyzy, öz döwrüňizi şu sunnet ýoluna bagşladyňyz. Indi size sowalym halifa. Şu sunneta baglanan ömür haçan diýinje alýar? Hakikaten o işlerini ömür işlep berdi, ömür lezzetde gezdi şol. Sebep diýsen ol aýdym tadyň içinde ýaşap berdi. Ol mudamy lezzetiň içinde ýaşap berdi. Şun o işgary bolsaň o sana lezzet berýär. Arkadagymyzyň Türkmenistanyň Dermanlyk ösümlikler adly kitabyna da bellenilýär. Şu sunnodyň saglyga ýetirýän täsiriniň juda ýokardygy hakynda adamyň şäht açyklygyna men gaýdyşyňy diýär ýokarlanyrýar. Hem saglygyny, güýç, kuwatyny, ruhy taýdan galkynyrýar. Bu wagtda näme aýdarsyň? Bu aýdym taýdan biziň nämämiz? Ruhy iýmitimiz şu. O sen ruhyň iýmitlenýär. Ine şu näre ulgamyň darkanlygy diýilýärmi? Şonu kuwatlandyrjak bolsaň birinji dermany şoň aýdym taýdan. Rahatlanyrjy güýç. Rahatlandyrjy hem güýç beriji, sunnet eseri. Ruhyň iýmiti elmadama saza sunnetde jemlenýär. Arkadagymyzyň eserlerine bellenilýär. Dünýäde iň kämil dören sunnet eseri eni hudisi diýär. Siziň enelemizde wasp edýän gowaýdymyňyz bar. Şol aýdym häzir gepleşigimiziň şeýerine iýleşlemede ýetirdik. Soň söhbetimiz dowam edýär. Höwes bilen. Tanna Rudu bilen dingdiraw ene yüreği Rudu bilen dingdiraw ene yüreği Kuvanıp boyuna ösürür seni Gelceğin arzular sanar her günü Sanar her günü Watana halka seywini Mehrbilen sindiraw yine yüreği Yine yüreği Yine yüreği Mehrbilen sindiraw yine yüreği Vatan şöhratına şöhrat katmasan düşün o görüş etmesen Ağırsan acısan pendin tutmasan Perişandır tendir o yine yüreği Yine yüreği Yine yüreği Aynenin yüreği naziktir güllen Büyüşüdür zillen, büyüşüdür zillen Yine kuva tapar kıydan oğullan Dünyaya lidindiraw yine yüreği Yine yüreği, yine yüreği Dünyaya lidindiraw yine yüreği Halifa, aydymly dünýäň özünde hem lezzet ba, hem ýakyn ba, hem ýaşaýyş ba. Şular ýaly owdan günümiz bagtyarlygy bilen dowam edýär. Arkadagymyzyň saýetinde her günümiz aydym saat bilen, sungat bilen, şatlyk bilen, şowkun bilen geçýär. Gepleşigimiziň ahyryna aýtjak alkyşly sözleriňiz bize häzir ýakymly bolupdyr halifa. Bilen ha bagtyar döwürde ýaşap ber. Mehriban arkadagymyz ýurt başyna geçeli bäri öz Jowhur paýhandan çykýan şa diwanlaryny öz halkyna sowgat edip gelýär. Garaşdyrlyk bilen ganatly, betaraplygymy bilen bagtyar adamlar da ber.
şo ýurtda ýaşaýatdyr. Ene şu yetip gelýän Garaşsyzlyk bayramymyzyň 29 ýyllyk bilen bütün halkymyzy, ýurdumyzy, mehriban arkadagymyzy tüýsürümden gutlaýan prototon peýdalanyp biziň nusholuk mektebimiz bolup duran mehriban arkadagymyzyň elmidama janynyň sag bolmagyny, ilimiz, ýurdumyz babatda alyp barýan ulluhan işlerine, ulluhan şowgulluklar arzu edýän. Goý mehriban arkadagymyzyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmidama orowaj aldyn. Haydan arzuňyz hasyl bolsun halipa. Şol arzuwlary bizim ýürekden goşulýar. Täze döwletli diýarymyzda madam toýlaşýar. Türkmeniň gadamy batly, taçaklary daatly, ojaklary bedewatly. Şoň üçin size döredüçilik ýoluňyzda da, gelecekde zähmet ýoluňyzda da, durmuş ýoluňyzda da ullukan üstünlikler arzu edýär. Janyňyz sag bolsun, gepleşigimize gatnaşanyňyz üçin köp sag bolun. Geçen yolun getirip şan, tuğum erkinlikten nişan. Batı yurdum Türkmenistan, arkadağı oğullusun, dövlet senin savulmadın. Batı yurdum Türkmenistan, dünya birliği oğullusun, dövlet senin savulmadın, dövlet senin savulmadın, Kur'an senin savulmadın. Anha, mehriban adamlar. Biz bugün Sunosi Hoteşugatlı gepleşigimiziň dowamyna halipamyz Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy Kakadurdy Täjim bilen sazlaşykly söhbetimizi size ýetirdik. Gepleşigimiziň ahyryna ýene bir ýoly siziň ähliňizde uly üstünlikler, rowaşlyklar, saglyk arzu edýär. Goý siziň gözleriňiziň nury madama birege öz şöhletini şuglar taşsyn. Arkadagymyzyň saýasynda görjegiňiz gowluk bolsun, aljaňyz alkyş bolsun. Edi diyarımız toylar mekani, şeýle bagtyar güni, bagty zamanan bize serpa eden arkadagymyzyň adyna ýolaýan şahyryň şu tetirler bilen gepleşik jemlemekçi. Berkarar döwletde bagtly watanyna saglyk bolsun, şatlyk bolsun, saz bolsun. Halkyň howun nar prezidentimiz hemişe türkmeni arkadagy bolsun. Mehriban adamlar, şeýle ýaxşy arzu umytlar size ýollap bu gepleşigimiz jemleýär. Gepleşigimiziň indiki sanlaryna diýdarlaşança biz siz bilen hoşlaşýar. Hoş wagtyňyz mehriban.